Salamata Vatan TV web saytymyzyň hormatly tamaşaçylary. Saýlanan habarlary gepleşigimiziň bugünkü sany hem siziň bilen. Habarymyzyň 2020-nji ýylyň 29-njy dekabryna aqtanyna Fly Dubai avi kompaniýasy Aşgabada adaty uçur gatnawlaryny dikeldir. Türkmenistan Özbegistanyň iri sowda hyzmatdaşy. Xitay daşary ýurtlar üçin PCR testi ýatyrýar. Messi'nin Katardaky otogy muzeýe öwürler ýaly habarlary ýetirýär. Gelin indi bolsa habarlarymyza ýeňişleýini geçelim. Fly Dubai aviakompaniýasy Aşgabada adaty uçur gatnawlaryny dikeldir. Düýbi Dubayda ýerleşýän Fly Dubai aviakompaniýasy 2023-nji ýylyň 23-nji ýanwaryndan Türkmenistana adaty uçur gatnawlaryny dikeldir. Dubai Aşgabat uğru boýunça ýygyderli ýolajy gatnawlaryny amala aşyrýan uçurlar Aşgabatyň halkara howa mendiline gonur diýip Fly Dubai kompaniýasynyň Aşgabatdaky şahamçasy habar berýär. Uçur gatnawlary hepdede 2 gedek duşenbe we penşenbe günlerini amala aşyrlar. Aviabiletlerinin bahasy barada sorular üçin ýolajylar Aşgabatdaky aviakompaniýanyň wekilhanasyna ýüz tutup bilerler. Aviakompaniýanyň ýolajy uçury yerli wagt bilen sagat 23:55-de Dubaýyň halkara howa mendilinden uçup indiki güne geçilen gijede sagat 03:25-de Aşgabatyň halkara howa mendiline gelip gonur. Aşgabatdan ýygyny Dubai şäherine uçuşlar sişenbe we anna günleri ýerine ýetirler. Bu günlerde gije sagat 04:35-de Aşgabatdan uçuk ýolajy uçurlary ýerden sagat 06:30-da Dubaýyň halkara howa mendiline gonur. Dubaydan Aşgabada uçur petekleriniň bahasy 388,189 Amerikan dollarynyň. Aşgabatdan Dubaýa petegiň bahasy hem 280,140 dollardan başlanýar. Türkmenistan aviakompaniýasy Aşgabat Dubai Aşgabat uğru boýunça iýul aýyndan hepdede 2 ýygyderli halkara uçury ýerine ýetirip başlady. Bu uçuşlar hepdeniň duşenbe we anna günleri ýerine ýetirilýär. Şeýle hem Türkmenistan aviakompaniýasy Aşgabat Abu Dhabi Aşgabat uğru boýunça 30-njy dekabrda we 2023-nji ýylyň 6-njy ýanwaryna ýürütip uçur gatnawlaryny ýerine ýetirýär. Aşgabat şäheri Fly Dubai aviakompaniýasynyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň sanagyny uçur gatnawlaryny amala aşyrýan 9-njy ýeri bolar. Aviakompaniýa Almaty, Astana, Bişkek, Duşenbe, Namangan, Oş, Samarkand we Daşkent ýaly şäherlere uçýar. Şeýle-de 2023-nji ýylyň ýanwar aýyndan başlap Fly Dubai gatnawlaryny dünýäniň 53 ýurdu boýunça 116 urda ýaýwanlandyrar. Türkmenistan Özbegistanyň iri sowda hyzmatdaşy. Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky sowda ykdysady gatnaşyklar ýygyderli ösürilýär. Muňa iki ýurduň arasyndaky haret dolanşugynyň görkezjileri hem aýdan şaýatlyk etýär. Özbegistanyň Döwlet Statistika Idarasynyň maglumatyna görä, Türkmenistan Özbegistanyň iri sowda hyzmatdaşlarynyň biridir. 2022-nji ýylyň ýanwar-noýabr aýlaryna haret dolanşugy 858,6 milyon dollara deň boldy. Bu görkezjilerde Türkmenistanyň Özbegistana eksporty agdyklyk etýär. Degişli hasabat döwründe Türkmenistan Özbegistana 674,3 milyon dollar meçhörüni dürli haritlaryň eksportyny amala aşyrdy. Şol döwürde Özbegistanyň eksporty bolsa 184,13 milyon dollara deňeçer boldy. 2022-nji ýylyň 10 aýynyň dowamyna iki goňşy ýurdun arasyndaky haret dolanşugy 12,7 götürüm artdy. Şolar wagtda Özbegistan tarapy iki ýurdun arasyna gazanılan ılalaşyga laýyklykda serhet ýaka sowda merkezine döretmek taslamasynyň gaýytka wagtda durmuşa geçirmek uğrunu tagalla etýär. Munun başga da Özbegistanyň eksport haritlaryny Türkmenistanyň ösü bilen daşary ýurt bazaryna iýermek üçin degişli işler ýola goýuldy. Özbek tarapy Türkmenistanyň uly logistika mümkinçiliklerini peýdalanyp, özüniň eksport harityny Türkmenbaşy halkara deňiz porty arkaly Ýewropa bazaryna çykarýar. Xitay daşary ýurtlar üçin PCR testi ýatyrýar. Xitay Halk Respublikasy koronavirus pandemiýasyna garşy görüşi entegem ýokary derejede saklap galýar. Şonuň üçin Xitayda bu pandemiýaga garşy görüş dowam etýär. Ýurdun hökümeti daşary ýurtlardan talap etýän PCR polimeraz
hızınjyrly reaksiýa, ýagny keseliň ýoklugyny tasdiklaýan test barlarynyň gerek bolmajakdygyny habar berýär. Bu düzgünün 2023-nji ýylyň 8-nji ýanwaryndan işe girilmek meýilleşdirilýär. Hytaýyň baş gümrük müdürliginiň berýän maglumatyna görä, häzirki wagtda Hytaýa barýan ähli ýolagçylar 48 sagatlyk keseliň ýokdugy baradaky test barlarynyň netijenamasyny görkezmeliler. Bu düzgün 8-nji ýanwardan ýatyrlar. Şeýle-de şol günden başlap Hytaýda gümrükde doňdurulan we beýlek harytlar üçin koronavirus barlagy düzgünleri ýatyrlar. Mundan azal Hytaýyň hökümeti ýurda gelýän raýatlar üçin 5 günlük hökmany karantin düzgünine ýatyrypdy. Mälim bolýaly, dünýäni 2 ýyldan gowrak uly howtala salan bu ýokunç virus Hytaýda ýüze çykypdy. Messi'niň Katardaky otagy muzeýe öwrüler. Katarda geçirilen we 36 ýyldan soňra Argentinanyň 3-nji gezek dünýä çempionu bolmagyny uly goşan Lionel Messi'niň çempionat döwrüne galan otagy muzeýe öwrülýär. Mälim bolýaly, Messi Argentinanyň milli ýygyny Katarda geçirilen dünýä çempionatyna çempion boldy. İlkinji gezek ýakyn onurdy. Katarda geçirilen çempionatda Argentinanyň çempion bolmagy bilen Messi'niň galan otagy muzeýe öwrüler. Messi çempion bolan gijesi dünýä kubogy bilen otagyny suraty düşüpdi we şol gije kubok onuň otagyny galypdy. Çempionat döwründe Argentinanyň milli ýygyny Katar Üniversitetiniň binasyna mihman boldy. Messi üniversitetiniň binasyna mihman binasyna ýeki öýde bir otogda ýerleşipdi. Şol otog muzeý bolup, mundan soňra Katara geljek jahan keşdeleriň we futbol muştoklarynyň siýahat edip biljek ýerleriniň birini öwürmek gözüne tutuldy. Messi üniversitetiniň mihman binasyna B201 belegli 2 adamlyk otogda ýeki öýde boldy. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle-de wekinler öz ukuyup başarynyny görkezýär. Ata watan wekinleri feodalaşyklarda nahyplygy uly islige eýe boldy. Avatar Suwun ury filminden 1 milliardlyk ýerdeji 29 dekabr ýyllar näme diýär? Günnelik tälinama ýaly habarlary Ata watan Türkmenistan.com internet saýtyndan okap bilersiňiz. Mehribanlar, saýlanan habarlar gepleşigimiziň bugünkü sanyna size ýetirmegden habarlarymız şulardan ibaret. Gepleşiklerimizin ahyryna siziň ähliňizde ýetip gelýän täze ýyl 2023-nji ýyl bilen tüýs ýürekden gazyny utlaýar. Gepleşiklerimizin innek sanlaryna didarlaşýançak hoş sag bolun.